Ana çaryň bir gaýrat oglalar, narkoman oglalar, gerreç oglalary, binamyz oglalary, haramat oglalary, agtyklary, gyýdlary, gyýdy agtyklary, oglan agtyklary, gellerini, gudalaryny, başga bir näçe garyndaşlaryny, başga bir näçe dogalaryny, başga bir näçe gudalaryny, yegellerini, giýewlerini işe ýerleşdirip universitetlere, institutlara, ýokary okuw mekdeplere, Türkmenistanyň içindäki ýokary okuw mekdeplere, universitetlere, institutlara okuwa ýerleşdirdiler. Hemde Türkmenistan içindäki ýokary okuw mekdeplere, universitet, institutlara okuw gutarandan soň işe ýerleşdirip ýerleşdirdiler. Başga da döwlet edaralarda bikan işe geçirdiler, ýerleşdirdiler gildiň arkaly. Başga da bir näçe adamlary bilen, başga da bir näçe dogallary, başga da bir näçe garyndaşlary, başga da bir näçe hosalary, giýewleri, gudalary, yegelleri, giýewleri, bizim pullarymyzy, gyzyllarymyzy, Amerikan dollarlary, bir näçe Amerikan dollarlarymyzy şol adamlar öz başda gildiň bikany hezledip paýlaşdylar. Ýagny biziň ejem Aşyr Gurbanulyň hemde Aşyr Gurbanulyň kaka zamanaryň hemde meniň ejem Aşyr Gurbanulyň hemde meniň oglum Aşyr kakajanyň hemde ýagny meniň özüm Aşyr Gurbanulyň şol 4 ýylyň 1938-2020 ýyllarda biziň 4 ýylyň biziň ähli kazananlarymyzyň emlaklarymyzy ana çaryň binamyz, bir gaýratly binamyzlar, bir gaýratlar, bergidalar, haramatlar, narkomanlar, gerreçiler, tirýekkeşler, ana çaryň oglalary hemde ana çarynyň narkoman oglalary, gerreç oglalary, bir gaýrat oglalary, binamyz oglalary, bergidar oglalary, gerreçiler, ana çaryň oglalarynyň gelleri, aýallary, agtyklary, oglan agtyklary, gyýdy agtyklary, gudalary, giýewleri, yegelleri, başga bir näçe ýakyny adamlary, başga bir näçe hosalar, başga bir näçe ýakyny adamlary ýalan sözläp, aldap, kezaplyk edip bikanun ýazatlaryna geçirip bikanun paýlaşdylar. Hezil edip sogdular, iý işdiler, tirýek çekdiler, gereň çekdiler, başga bir näçe kiçi mallar, uly mallar bikanun aldylar. Uly mallar başga da bir näçe sygyrlar, göleler, düýeler, köşekler bikanun satyn aldylar. Başga da bir näçe mülkýerleri